Assalamu alaikum hurmatly adamlar. Garaşlar, baqy tarap yurdumuzdaki täzelikler we habarlarla tanıştıran Watan Habarlar gepleşmede başlayýar. Şuun Hormatly Prezident Gurbangully Berdymухамедов yurdumyzyň içeri işler ministrliginiň ýanynaky uçurmansız uçýan enjamlaryň merkezine geldi. Soňky ýyllarda döwlet başçylygymyzyň tagalaty bilen yurdumyzda elektron synagaty önümçiliginiň ösürilmegine, oňa dünýäniň ösen tejribeleriniň we häzirki zamanyň täzeçil tehnologiýalarynyň ornaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Yurdumyzda uçurmansız uçýan enjamlaryň merkeziniň işiniň ýoly goýulmagy, bu ugurda uly ötüşleriň ýolunaky nowatdaky ädimi urilýär. Bilen hormatly prezidentimiz yurdumyzyň içeri işler ministrliginiň ýanynaky uçurmansız uçýan enjamlaryň merkezine geldi. Bu ýerde ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary, döwlet tupçylyk geňeşiniň sekretary Amanow döwlet başlarymyza hatabat berdi. Soňra içeri işler ministri Çakyýew yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkarda başlygyna uçurmansız uçýan enjamlaryň merkeziniň işi we onuň öýrümçi kuwatyny artdyrmak hemde kämilleşdirmek boýunça döwlet başlarymyzyň ulal beren tawşyklarynyň ýerine ýetiriş barada hatabat berdi. Merkezde uçurmansız uçýan enjamlaryň dürli görnüşleri görkezilip, olaryň häsiýetli aýratynlyklar barada aýdyldy. İçeri işler ministrliginiň harby gullukçysy dürli enjamlar, olaryň ulanýan pursatlary, şeýlekem uçurmansız uçýan enjamlaryň uçuş tertibi we olaryň degişli maglumatlary almak üçin düredilen mümkinçilikler barada hormatly prezidentimize hatabat berdi. Yurdumyzyň içeri işler ministrliginiň binýadyna, ýaşaýyş jaýlaryna, durmuş maksatly we idara binalaryna oturdylýan tüssü anyklaýjy enjamlaryň önümçiginiň ýoly goýulandygy barada aýdyldy. Ýanyň howpçylygynyň üçin edilmeginde möhüm ähmiýeti bolan döwrewap enjamlaryň önümçilik işi, olaryň önümçigine ulanýan ferişdeler, şeýlekem bu enjamlaryň ulanýan düzümleri barada habar berildi. Hünärmen binanyň eýwanyna oturdulan monitor arkaly merkezde alınıp balyan işler bilen tanışmak mümkinçiliginiň bardygyny aýtdy. Görünüşýäli merkeziň çägine ýerine ýetirilýän işler, uçurmansız uçýan enjamlary ýasamak, olary uçurmak, enjamlary degişleri işleri taýýarlamak bilen baglanyşykly işler toplumlaryň esasy alınıp barylýar. Hormatly prezidentimiz uçurmansız uçýan enjamlar, olaryň görnüşleri hemde enjamlary taýýarlamagyň aýratynlyklary, olaryň çyzgylary bilen içgin gyzyklandy. Merkezde taýýarlanýan uçurmansız uçýan enjamlaryň mümkinçilikleri, olaryň häsiýetli aýratynlyklary, ýürüýte çyzgylaryň, suratlaryň we beýleki terişleriň üstü bilen düşündirildi. Şeýlekem bir ýerde taýýarlanýan enjamlaryň we beýleki urlary degişli terişleriň 3D görnüşine şekilini alyp, esenlik enjamy ýasamaga mümkinçiligin bardygy aýdyldy. Şeýlekem bir ýerde döwlet serket gullugynyň harby gullukçysy ýurdumyzyň serket bölümlerine ulanýan enjamlar, uçurmansız uçurlaryň mukaddes çäklerde we video gözegçiligi amal aşyrmakda ähmiýeti hemde enjamlaryň häsiýetli aýratynlyklary barada hatabat berdi. Bellenşýäli serket gullugynyň işine sanly gamyň ornaşdyrylmagy onuň netijelik häsiýeti eýi bolmagyny şertlendirýär. Soňra yurdumyzyň goranmak ministrligine degişli harby gullukçy degişli düzümlerde ulanýan enjamlar, tanly tehnologiýalar we olaryň harby gullugy ýokary derejede alyp barmakdaky ähmiýeti barada hatabat berdi. Goşun bölümleriniň işinde häzirki zamanyň täzeçil tehnologiýalarynyň ulanmagy, şeýlekem goranmak ministrliginiň türgenleşik okuwlaryny netijeli özleşdirmek bilen baglanyşykly işlere aýratyn üns berilýär. Şeýlekem bir ýerde uçurmansız uçýan enjamlaryň merkeziniň gurulşygynyň baş meýilnamasynyň esasyna täze gurulmagy meýilleşdirilýän diskalaryň taslamlary görkezildi. Bu ýerde uçurlar üçin degişli diskalaryň, uçur binasynyň, awtolog binasynyň, dolandyş nokatly hemde uçurlary awtomatik usulda dolandyrýan bölümleriň tiňediş nokatynyň hemde elektrik beketiniň binalarynyň taslamlary görkezildi. Döwlet başlarymyza görkezilen taslamlara degişli bellikler aýdyp we birnäçe düzeltişlerge erdip, olaryň gurulşygyna häzirki zamanyň özün tejribesiniň we täzeçil tehnologiýalaryň işiň ulanmalygyny bellidi. Bu ýerde taýýarlanýan uçurmansız uçur enjamlary dürli pugdaklarda, aýratynna harby we hukuk goraýjy idarelarda netijeli ulanmagyny ýetlenlenler. Döwlet başlarymyzy häzirki döwürde ýurdumyzda elektron synagatynyň öýrençiginiň işiň ösürilýänini belläp, ýanyň howpçylygynyň üçin edilmeginde dirur bolan bu enjamlaryň öýrençigini ösdürmegiň we onuň öýrençigini täze tehnologiýalaryň, know-howlaryň işiň ornaşdyrylmagynyň wajypdygyny ölçekdi we bu wagtda degişli ýol başlara birnäçe tawşyklar berdi. Soňra ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkarda başdy. Bu ýerde görkezilen serişler bilen içgin gyzyklanyp, bu enjamlaryň ýokary hili bolmagy we uzak wagtlap hyzmat etmegi ornuny ähli tagallalaryň görülmeligini tawşyrdy. Hormatly prezidentimiz merkeziň çäklerine täze gurulmagy meýilleşdirilýän diskalaryň ýerleşik ýerlerinden tiňledi.
dürlü maksatlı binaların kuruluşuna bolşaýaly uçurmansız uçýan enjamlar merkeziniň täze desgalary bina edilenine dünýäniň bütün tejribeleri nazara alınmalylar. Aýratynda binaların enjamlaşdyrylyşyna himme taraplaryn we häzirki zamanyň bütün ulmanyň esasynda çemilişilmelidir diýip hormatly prezidentimiz bu babatda degişli görkezmeler berdi. Soňra ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başdy. Bu ýerde Döwlet Topçuluk Geňeşiniň göçme mejlisini geçirdi. Döwlet başçylygynda Döwlet Topçuluk Geňeşiniň mejlisini açyp we onuň gün tertibine geçip ilki bilen Gorunluk ministri Günnogdyýewa söz berdi. Günnogdyýew ministrligiň düzümlerini alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, harby guruluşlaryň günär derejesini ýygydyryp ýokalandyrmak boýunça döwlet başçylarymyzyň ulul beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirişi barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başdy hatabat diňläp, tutuşlugyny gorunluk häýetine bolan harby doktrinadan gelip çykan wezipeleriň üstünlükli ýerine getirilmeginiň wajypdygyny çekip, bu urda alınıp bolýan işleriň häzirki zamanyň talaplaryna alaýyk gelmeligini we oňa tanly tehnologiýalaryň, täsir usullaryň işiň ornaşdyrylmalygyny belledi we bu wagtda degişli taşlyklar berdi. Soňra İçeri işler ministri Çakyýew uçurmansız uçýan enjamlaryň merkeziniň işi, ony mundan meýlekde döwre wagtlaşdyrmak we merkezde işlemek üçin ýokary hünärli işgärler taýýarlamak boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Şeýlekem hatabatyň çäklerini içeri işler idaralarynyň ähli düzümleriniň ýurdumyzda tertip düzgüni, ýanyň howpsuzlygyny, awtologlaryň sazlaşyk hereketini üpçün etmek babatda ýerine getirýän işler barada maglumatlar berildi. Döwlet başçylygynda hatabat diňläp, häzirki döwürde Aşgabat Türkmenabad ýokary teýirlikli awtomobil ýolunyň gurulşynyň batly depkinlerde alınıp barýanyny, şeýlekem Aşgabat City şäher gurulşyk maksatnamasyny nazarda tutup, bu ýoluň ugruna hereket howpsuzlygyny üpçün etmek, şonuň ýalyda awtologlaryň gurutluk derejesini, olaryň daşky gurşawa ýetirýän täsirini hemde ýalňyçlaryň arasalyk derejesini keskitleýän döwrewap enjamlaryň işini netijeli peýdalanmak, şonuň ýalyda täze dörediljek şäheriň çäklerini degişli gödökçüligi ýola goýmak bilen baglanşykly meselelere aýratyn ähmiýet berilmeligini belledi. Milli liderimiziň belleşýäli bu işleriň häzirki zamanyň talaplaryna we sany ulgam arkaly halkary öňlerine laýyk derejede gurulmagynyň ýollarda hereket sazlaşygyny üpçün etmekde aýratyn ähmiýetlidir. Soňra döwlet serket gullugynyň başlygy Nuriýew ýurdumyzyň mukaddes çäklerini goramak, ony dost doganlyk serketine gürmek, şeýlegem gullugyň işine häzirki zamanyň ütin tejribesini ornaşdyrmak boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Döwlet başçylygynda hatabat diňläp, döwlet serket gullugynyň düzümleriniň işine häzirki zamanyň tanly tehnologiýasyny netijeli peýdalanmak, onuň çäklerini ýygyderli video gödökçüligi ýola goýmak bilen baglanşykly meseleleriň wajypdygyny öňçekdi. We serket goşunlaryna bu gurda degişli işleri alyp barmak hemde olaryň netijeli häýete eý bolmagyny üpçün etmek babatda birnäçe tapşyryklar berdi. Milli liderimiz serket goşunlarynyň gulluklaryna sanly ulgamyň netijeli peýdalanmagynyň wagty, goro güýçlerini hemde ykdysatda şeýtliigi üpçün etmekde aýratyn ähmiýetlidigini aýtdy we bu gurda alınıp bolýan işleri ýygyderli ösdürmegi tapşyrdy. Soňra Milli Howpsuzlyk ministri Annaýew häzirki döwürde ministrligiň düzümlerini alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, aýratynda ulgamlarda degişli düzümleriň işlerini kiber howpsuzlygy üpçün etmek boýunça döwlet başçylygymyzyň ulul beren tapşyryklarynyň ýerine getirişi barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz hatabat diňläp, häzirki döwürde halkara derejesine emeli gelen ýagdaýlary nazara alyp, kiber howpsuzlygynyň üpçün edilmeginiň wajypdygyny öňçekdi. Döwlet başçylygymyz bu ýurda alınıp bolýan işleriň netijeli häýete eý bolmak üçin häzirki zamanyň öten tejribesiniň we dünýäniň iň kämil usullarynyň işiň ulanmalygyny belledi we bu wagtda birnäçe görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary, ýokary gödökçülük idarasynyň başlygy, Döwlet Topçuluk Geňeşiniň agzasy Berdimuhamedow ýüzlenip, ähli ulgamlarda tanly tehnologiýalary girizmek babatda halkara tejribesini alşmak hemde ugurlar we pugdoklar boýunça şol sanyna harby we hukuk goraýjy idaralarda halkara öňlerine laýyk gelýän sanly ulgamy giňden ornaşdyrmak, bu babatda tejribeleri alşmak arkaly iň öňde barjy tilsimatlary hödürlemek hemde amala aşyrmak bilen bagly birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Topçuluk Geňeşiniň sekretary Amanow ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň işine tanly ornaşdyrmak, bu düzümler üçin ýokary hünärli işgärler taýýarlamak boýunça ýaýlandyrylan çäreler hemde harby özgertmeleriň durmuşa geçirişi barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başly hatabat diňläp, Türkmenistanda 2019-2025 ýyllarda tanlyk saadet ösdürmegiň konsepsiýasyna laýyklykda harby we hukuk goraýjylarlarda alınıp bolýan işleriň wajypdygyny belledi.
Munun özi degişli düzümlerde yerine getirilýän işleriň döwrüň tarapyna alaýyk gelmegini we onuň netijelik häsiýeti iyi bolmagyny üpçün eder. Hormatly Prezidentimiz harby we hukuk goraýjydarlary degişli ýokary okuw mekdeplerini okuw maksatnamasynyň häzirki zaman talaplaryna alaýyk gelmegi, oňa halkara üstün tejribesiniň we ilmiň gazananlarynyň aýratynda sanly ulgamyň ornaşdyrylmagynyň wajipligi bar aýdyp, bu babatda degişli ýol başlary anyk taşyklar berdi. Şunun bilen baglanykda döwlet başçylygymyz Goranlyk Ministrliginiň Harby Deňiz Institutuny da döwrüň ösün tilsimatlaryna başarjyň erkedýän ýokary hünärli harby gullukçylary taýýarlamak işlerini döwrebap derejede guramagyň hemde kämilleşdirmegiň möhümdigine üns çekip, bu babatda anyk taşyklar berdi. Häzirki zamanyň taraplaryna laýyk gelýän we dünýäniň ösün tejribesinden elektron senagatdan baş çykarýan hünärmenleriň geçişdirilmegi ornuna berur tagallar edilmeliler. Şonlukda ýokary okuw mekdeplerine elektron kitaphanalaryň işiniň talaby laýyk ýola goýulmagy, olaryň harby talipler üçin ýeterli bolmagy häzirki döwrüň möhüm talabydyr diýip döwlet başçylygymyz bellädi. Şeýlekem hormatly Prezidentimiz harby we hukuk goraýjydarlaryň işini mundan meýlekde kämilleşdirmek we olarda ösen halkara tejribelerini ulanmak bilen baglanyşykly meselelere aýratyn ähmiýet berilmeligini bellädi. Munun özi goran şähetine bolan harby doktrinadan gelip çykan wezipeleriň üstünlükli ýerine getirilmeginiň baş şertini emele getirer. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy, döwlet howpsuzlyk geňeşiniň göçme mejlisini jemläp, oňa gatnaşanlara ýüňde goýulan wezipeleri ýerine getirmekde üstünlükleri arzuw etdi. Hormatly Prezidentimiz uçurmansyz uçýan enjamlaryň merkeziniň işini mundan meýlekde döwrebap kämilleşdirmek bilen baglanyşykly degişli görkezmeleri berip, bir ýerden ugrady. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resminamaty bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belent serkerde başdy. Gurbanguly Berdymухамедов karary gol çekdi. Resminama bilen Türkmenistanyň prokuraturasy hakyndaky Türkmenistanyň kanunynyň 16-njy maddasyna laýyklykda Ýustisiýanyň geňeşçisi Begmurad Meretturdiýewич Begmuradow Türkmenistanyň baş prokurorunyň ornmasary, baş müdürlüğiniň müdiri wezipesine bellenildi. Şuun, Türkmenistanyň mejlisini we Daşary işler ministrligini, Ministrler kabinetiniň şu ýylyň fevral aýynyň 12-sinde geçirilen Giňişleýin mejlisinde hormatly prezidentimiň öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmeň ugurlaryna başlanan maslahatlar geçirildi. Olaryň marşyna ýurdumyzda ösürmeň möhüm meseleleri boýunça pikir alşmalar boldy we milli liderimiň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmeň ugurlar keskitlenildi. Deputatlaryň gatnaşmagyna geçirilen maslahatda hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdymuhamedowyň döwletimiziň demokratik hukuk we dünýäwi esaslarynyň berkidilmegini, ykdysadyýatyň ýokary ösüş depkenleriniň üpçün edilmegini, raýatlarymyzyň awadançylyk derejesiniň ýokurlanmagyny gönükdirilen giň möçürli özgertmeler durmuşa geçirmeň şäklerini milli kanunçylyk büniýadynyň ýezgiderli kämilleşdirilmeginiň wajipligi barada aýdan sözlerini üns çekildi. Melim orşaly Ministrler kabinetiniň Giňişleýin mejlisinde hormatly prezidentimiz watanymyzyň garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllygy bellenjek şu ýylda ýurdumyzyň deputatlarynyň öňünde berkarar ýurdumyzyň geljekki ösüşini, onuň raýatlarynyň awadançylygyny üpçün edýän täze kanunlar kabul etmek bilen baglanyşykly möhüm wezipeleriň durýanlygyny belledi. Deputatlar jemgyýetçilik wakalarynyň jümmüşinde bolmalylar. Halkymyzyň oňyn çözgütleri we özgertmeleri bolan isleglerini işçiň öwrenmeliler diýip milli liderimiz aýtdy. Maslahatda bular barada aýratyn durulyp geçilip, şeýle işler alyp barmaň uly ähmiýetini ykdaldy. Hemde bu urda ýerine ýetirmeli işler boýunça pikir alşyldy. Şeýle maslahatda döwlet siýasatynyň ileri tutulýan urlarynyň şäklerini mejlis tarapyndan öňde goýulan möhüm wezipeler nazara alynıp, durmuşa geçirilen işleriň üstünde durulyp geçildi. Çykyş edenler 2021-nji ýyl üçin kanun çykarjylyk işiniň meýilnamasynyň taýýarlananyny, häzirki döwürde degişli ministrliklerden we pudoklyň dolanyş idaralarynyň gelip goşan teklipleriň esasyny täze hukuk resminamalaryň taýýarlanýanlygyny bellediler. Bellenşýäli mejlis merkezi saýlaw topary, welaýatlaryň häkimlikleri, siýasy partiýalar, jemgyýetçilik guramalar bilen bilelikde halk maslahatynyň azalygyna saýlawlary guramaçylykly taýýarlyk görmek boýunça degişli işler alyp barýar. Türkmenistanyň saýlaw kodeksine laýyklykda wirur bolan kadrlaşdyryş hukuknamalary, düzgünnamalary we usuliýet gollanmalary, saýlaw resminamalarynyň nusgalary, saýlaw toparlary, welaýat, etrap, şeker halk maslahatlary, synçylar we köpçülikliň habar berişdiricileriniň wekilleri üçin gollanmalar taýýarlandy.
Parlamentin deputatlar we hünärmenleri iki tarapdaýyn döwletara gatnaşyklarynyň ösdirilmegini, kanun çykarjylyk işiniň mundan beýlegem kämilleşdirilmegini we döwlet maksatnamalarynyň ýerine ýetirilmegini üçin edýän işleri ýerine ýetirdiler. Şunun ýalym Türkmenistanyň parahatçylyk söýüjülük we netijeli daşary siýasatynyň ýurdumyza ýeňlendirilen özgertmeleriň, mukaddes garaşdyrmanyň şöhratly 30 ýyllygynyň ähmiýetini, hereket edýän kanunlaryň mazmunyny düşündirmek boýunça wagt nesihat işleri ýetgiderli alınıp barlýanlygy bellenildi. Şeýle çykyşlarda kanunçylyk taýdan gollawyň döwletimiziň durmuş ykdysady wezipelerini çözmekde netijeli gural bolup durýanlygy bellenilip, geljekde de alınıp barylýan işleriň halkymyzyň abadançylygynyň ýokurlandyrylmagyny we jemgyýetimizde demokratik ýolgulary berkarar edilmegine gönükdirilmeligini ýytaldy. Daşary işler ministrligine geçirilen maslahatda ýurdumyzda şu ýylyň ýanwar aýyny amala aşyrylan işleriň netijeleriniň ykdysadyýetimiziň puwdoklaryny durnukla tüşdepkiniň saklanýanlygyny äşkär edenligi bellenildi. Garaşly döwletimiziň daşary siýasaty odulksy ýaly bitaraplyk, parahatçylyk söýmek, hoşniýetli goňşulyk we özar bekwitli hyzmatdaşlyk ýolgularyny berk ýermek arkaly amala aşyryldy. Içerki siýasatymyz bolsa, aty watanymyzda ösdürmeň tasdiklanan maksatnamalaryna laýyklykda dowam edýär. Prezident maksatnamasy esasyny häzirki döwürde odulksy ýaly ýaşaýyş durmuş meselelerini çözmäge, täze kärhanlar gurmagy we işläp gelýänleriň durkuny täzirmäge ýeger dülmeşörde maýy goýumlar goýulýar. Ýeri halkary hemde içerki taslamalar amala aşyrmak işi dowam edýär. Maslahatda Türkmenistanyň bire hormat goýmak, ynanşmak, hoşniýetli goňşulyk we halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna ul ünsberýänligi barda edilip, bu işler mundan beýlegem netijeli ösdürmeň ähmiýeti barda durup geçildi. Şelde maslahatyň dowamyny hökümetiň giňişleýän mejlisinde hormat prezidentimiň ýurdumyzyň halkara gatnaşyklaryna degişli gol çeken retmenamalarynyň ähmiýetini ýytaldy. Hemde şolar ýerine ýetirmek boýunça alınıp barylmaly işler bardy pikir alşyrly. Çykyşlaryň marşyny bellenşi ýaly häzirki wagtda Türkmenistanyň daşary siýasat strategiýasyny durmuşa geçirmek, onuň bütün dünýäde awraýyny hasam artdyrmak üçin milli diplomatik düzüminiň işgalleriniň netijeli işlemek üçin hormat prezidentimiň tarapyndan ähli şertler dördürildi. Maslahatda hormat prezidentimiň 2021-nji ýylyň Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watan ýelip yglan edilmegi bilen bagly aýdyn sözlerini üns çekildi. Milli liderimiziň belleşi ýaly bu şygar ulum many mazmuny özüne jemleýär. Mälim bolşýaly döwlet başlanymy bu barada aýtmak bilen onuň halkymyzyň watançylyk ruhunyň ýokurlanmagyny, aty watanymyzyň mundan beýlegem güllä wetmegini, onuň ykdysady kuwatlyklarynyň berkidilmegini, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň ýokurlanmagyny gönükdirilen taslamalaryn we maksatnamalaryň amala aşyrylmagyna ýardym berýänligi bellenildi. Munyň özi biziň ählimizde aýratyn jogapkärçilik ýükleýär. Şoňa görä bu şygar iş ýüzüni amala aşyrmak üçin ören köp wagtdan ýerli zähmet çekmeler. Ýurdumyzyň daşary siýasatyny amala aşyrýan maslahatçylar bular barda çykyş edip, bu ugurda esasanam özleriniň hasam ihlasly we tutan ýerli işlemeliklerini ykdylar. Şoňa görä milli liderimiziň tawşyryklaryndan gelip çykan wezipler barda pikir alşyrly. Çykyş edenler daşary siýasat idaralarynyň uğru boýunça gatnaşyklaryň ýetgiderli ösdirilýänligini, daşary ýurtda hyzmatdaşlar bilen özar bekwitli sowda ykdysady hyzmatdaşlygy puwturlandyrmak boýunça işleriň amala aşyrylýanlygyny bellediler. Daşary siýasat idarasynyň işgärler düzümi işlemäge dördüp berýän hemme amatly şertler üçin hormat prezidentimize tüýsürekden hoşalyk bildirip, ýurdumyzyň daşary siýasat strategiýasyny üstünlükli durmuşa geçirmek uğruna ähli taýlalaryny mundan beýlegem gaýgyrman zähmet çekip, milli liderimiziň öňde goýan wezipelerini awry bilen ýerine ýetirjekdiklerini ynanyrdylar. Ýurdumyzyň Ministrler kabinetiniň geçen ýylyň netijelerini başlanyp geçirilen giňişleýän mejlisinde kabul edilen çözgütler hemde hormat prezidentimiň sözden sözüne gelip çykkan wezipeler dogrusyny ýurdumyzyň ahal Balkan daşawy lewap we mar welaýatlarynyň häkimliklerini bolan maslahatlarda giňişleýändirilip geçirildi. Şol maslahatlarda milli liderimiziň öňde goýan wezipeleriniň ýerine ýetirmeň ýollary kesgitlenildi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň her bir ýyly ykdysady üzüşleri, täzeden täze belentlikleri betlenýär. Muňa özi Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watan ýyly diýilip yglan edilen 2021-nji ýyl üçin hem häsiýetli bolmalydyr. Bular barada hormat prezidentimiz ykdysadyň bu doklary boýunça geçiren iş maslahatyna hemde ministrler kabinetiniň giňişleýän mejlisinde nygytap belledi. Ykdysadyň ähli ulgamlaryna geçen ýylda gözüňe tutulan tepkitler eýelendi. Meýilleşdirilen maýy goýumlary özleşdirildi. Önümçilik bu doklaryna täze tepkitleri tarap ynamly guralny.
Şunu amal asırlayan işlen ähleti mehriban halkymyň zanajan behbitlerine gönükdirli. Ýylyň dowamyny ulanmagy berilen köp sanly durly maktatly binalar ýurt ötüşleriniň aýdyň mysallary diýilip matlagatlarda edilen çykyşlardan ygtally. Şol ötüşleri önümçilik düdümlerini goşýan goşuntlary sallamlydyr. Aýratine täze bina edilen önümçilik toplumlaryna işler barka uruwaşlanýar. Muňa öde güneşli diýarymyzda adamlaryň bir maksady gulluk edýändigini aňlatýar. Bu maksat bolsa Türkmenistan döwletimiziň halkynyň bagtyar ýaşamagyndan ibaratdyr. Matlagatlarda halk gojalygynyň ähli ulgamlary boýunça geçen ýylyň hemde şu ýylyň ýanwar aýynyň netijelerine de asasan teljerme berildi. Hormatly prezidentimiz tarapyndan yglan edilen milli maksatnamalaryň ýerine ýetirilişine münasip goşunt goşmagyň netijeleri dogrusynda giňişlen pikir arşyldy. Soňky ýyllaryň dowamyny güneşli diýarymyzyň öz ötüşiniň täze belentliklerini tarap ynamly barýanlygynyň mysallary näse diýsen bar. Bu bolsa nurana geljeň hatyratyny amala asyrlayan beýik işleri her bir adamyň münasip goşunt goşmak baradaky höwetiniň we hyzygynyň netijeleri diýip maslahatlarda çykyp geplen adamlaryny ygtadylar. Matlagatlarda hormatlar qadağımyzyň ykdysadyety ösürmek boýunça öňe süren wezipeler bardy. Şol özgörtmeliň güneşli diýarymyzy ösürmäge täzesi çemeleşmäniň emele gelýändigini aňlatýanlygy hakynda. Muňa bolsa her bir adamyň öňde durýan wezipeleri jogapkärlik çemeleşmegini üpçün etjekdigi dogrusynda pikir alşmalar ýaýwanlandyrly. Ötüşliň strategiýatyny ketgitlemek, sanly ykdysadyety ösürmek ýa-da döwrüň esasy wezipelerdir. Bular barada da matlagatlarda jekmejek gurrun edildi. Milli ykdysadyetimiziň bazar gatnaşyklaryny geçýän halk gojalyk toplumlarynyň bäýatleşige ukyplygyny ýokarlandyrmakda täze usullaryň hereketigi ýerdelýän we tutuş dolandyryş ulgamyny özgörtýän täze eýamdy işleri guramaň wezipelerine de aýratyn ün şekilli. Bu bolsa ähli ulgamlarda işe täzece garaýyşlaryň kemale ýetirmegini talap etýär. Öňde durýan wezipeler aýdyňdyr. Olary berja etmek üçin gaýratly we düşünjeli işlemek zerurdur diýip matlagatlarda çykyp geplen adamlar bellediler. Matlagatlarda o sena toplumyna durmuşa geçirilýän işler dogrusynda giňişlen gurrun edildi. Geçen ýylyň dowamyna ýol berilen täwirlikleri aradan aýyrmagyň şeýlede Türkmenistan paragatçylygyň we ynançmaň watan ýerini ýokary ödüşleri betlemeň esasy gurulary hakynda pikir alşyldy. Häzir o sena toplumyna aýratyn jogapkärli döwür dowam etýär. Häzir günlerde durmuşa geçirilen işler köp bawatlarda şu ýylyň ýokary netijelerini üpçün eder. Şoňa görä de häzir ýerler we tehnikalary ýazgy mögtüme taýýarlamak boýunça öňde durýan wezipeler gurrunsyz ýerine ýetilmäge degişlidir. Güýlük buğday ekilen ýerlerde işleri agrotehnika talaplara laýyklykda ýokary hil derejesini guramak möhümdir. Gowaçy, göýekbaksy we ýeralma ekinlerini ekmäge de hemme taraplaryň taýýarlanmak zerurdur. Azyk önümleriniň daşar ýurtlardan getirilen mukdaryny azaltmak, halkymyzy öz toprakmyzda öndürilen önümler bilen ygtybarly üpçün etmek we olaň eksportyny artdyrmak häzirki döwrüň baş wezipeleriniň biridir. Şoň üçin ähli işlere jogapkärçilikli çemeleşmek gerek diýilip matlagatlarda bellendi. Ýer eýelerini suw dökün beýleki zerur serişdeler bilen üpçün etmek, ara ýaplaryny we zey akabalaryny arasalaman wezipeler dogrusynda matlagatlarda çykyp geplen adamlar birin durup geçdiler. Şunu ýurdumyzyň ykdysadyetiniň pudoklaryny hemde welaýatlary 2019-2025-nji ýyllarda ösürmek maksatnamatynyň ýerine ýetirilmegini üpçün edip bolar. 2020-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan wähmet haklarynyň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň, talip we diňleýiji haklarynyň meçhurlarynyň ýokarlandyrylmagy ýurdumyzyň ilatynyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň barka ruwaşlanýandygyna şaýatlyk edýär. Şoň bilen bir wagtda muňa özi ýurdumyzda gazanýan ötüşlere her bir adamyň münasip goşunt goşmak baradaky borjuny artdyrýar diýilip matlagatlarda aýdyldy. Ilim bilim ulgamyny hormatly prezidentimiziň ýolbaşçylygyna we oň hut öz başlangyçlary bilen amala asyrlayan özgörtmeler dogrusynda matlagatlarda täsirli gurrun edildi. Bu özgörtmeler güneşli diýarymyzyň ertirleriniň hasy nurany bolmagyna gönükdirlendir. Ýurdumyzyň ýaşlarynyň sagdyn ruh bilen giň dünýä garaýşly watansöýçi adamlar bolup ýetişmekler üçin döredilýän şertler hakynda da giňişleýin durluk geçildi. Bu wagtda hormatly prezidentimiziň öňde goýan jogapkärlik wezipelerini ýerine ýetirmäge, jogapkärlik çemeleşmelerini üpçün etmek zerurdur. Medeniýet, saglyk goraýyş, sport ulgamlaryna amala asyrlayan işler we öňde durýan wezipeler dogrusynda da çykyp geplen adamlar giňişleýin gurrun etdiler. Bu ulgamlarda amala asyrlayan işler diýsen ullur we olar ýurdumyzyň ähli bawatlarda durmuşynyň barka ruwaşlanýanyny aňladýar diýilip çykyşlarda aýdyldy. Şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk bayramyny münasip garşylamaga gönükdirilen medeni köpçülik şäherleriniň ýokary derejesini üpçün etmek wezipeler barada da matlagatlarda giňden durluk geçildi.
Hormatly arkadaşymyzyň sözlän sözünden we kabul edilen çödügütlerden gelip çykan wezipler gurrunsyz ýerine ýetirilmäge degislidir. Şol wezipeler ilkinji nowatda ýurdumyzda gylan edilen döwlet adam üçindir diýen himiselik ýörelgäniň hasy urwaşlanmagyny üçin eder. Häzir garaşsyz hemde baky tarap döwletimiz dünýä ýurtlarynyň arasyna münasip ornuny barha puwtalandyrýar. Muň özi, diýarymyzda emele gelen bagtyarlyk, asudalyk hemde ygtybarly ötüş ýagdaýynyň netijesidir. Türkmenistan barha ösýän, gulleýän, gulasýan azaýyp diýary öwürlýär. Muň özi baş maktatdyr. Nurany geljege tarap barýan bagtyarlyk ýoludyr. Türkmenistan'ın owa hujuluk toplumyny owa hujuluk we daşky urşa gormak ministrliginiň hemde agrar partiyanyň merkezi geňeşiniň guramagyny birleşdirip gadymetiň köklerini arkadaýym gordy dostluk ýolaryny atly wagt nesihat duşu geçirildi. Maksada 60-lar berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň barkaga ulanmagy, şol sany ýurdumyzyň owa hujulugyny özgertmek we ösdürmek bardy. Uly aladalary diýen hormat prezidentimiz hoşallyklaryny beýan etdiler. Odal köpçülükden habar iştirakçilerine habar verilşi hali, yurdumuzda şu ýylyň 28 martyna geçiriljek Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agalarynyň saýlawlaryny taýýarlyk görmek we ony guramaçylykly geçirmek işleriniň şäklaryny, Türkmenistanyň konstitusiýasyna, Türkmenistanyň saýlaw kodeksyna laýyklykda dalaşgärleri ködürlemekligi başynyň mejlisler giň ýerim bilen dowam edýär. Berqar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne arkada prezidentimiziň başlanyjy etatyny ata-babalarymyzyň demokratik halk häkimetlik ýörelgeleri etatyny amala aşyrylgan konstitusiýon özgertmeleriň netijesinde parlamentiň iki palataly urgama geçmegi bilen baglanşykly durmuşy geçirilýän çäreler ýurdumyzda milli demokratiýanyň dawaranmasynyň aýdyň beýanlary. Ýylyň taryhy wakasyna öwriljek bu möhüm syýasy çäreni guramaçylykly geçirmek maksady bilen merkez saýlaw topar tarapyndan vilayet we Aşgabat şäher saýlaw toparlary, vilayet etrap şäher halk maslahatlary üçin milli syýynçylar, köpçüliklerin habar beriş terişdeläriniň wekilleri üçin gollanmalar, şeýle hem dalaşgärliň ynanlan adamlar üçin ýatlamalar hemde saýlaw resminamalarynyň nusgalary taýýarlanyldy. Häzirki günlerde Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalygyna dalaşgärleri, vilayet etrap şäher halk maslahatlar tarapyndan hödürlemeklige bagyşlanan mejlisler dowam edýär. Hödürlenýän dalaşgärliň arasynda milli ykdysadyýetimiziň dürli pudaklaryna dähmet çeken tejribeli hunermenleriň bardygy belärilikleri geçirilýän mejlislerde çykyş edenler dalaşgärlik hödürlenýänliň ilada arasyndaky awraýy, olaň işçilik we guramaçylyk okyplary bilen ýakynan tanışdyrýarlar. Şundukda mejlisleriň dowamynda dalaşgärliň çäklendirilmedik sanynyň aral maslahatlaşylmagy, bu saýlawlaryň Türkmenistanyň konstitusiýasyna, Türkmenistanyň saýlaw kodeksine laýyklykda demokratik ýörelgelerimizde esatyna giň bätleşik şertlerine açyklyk we aýanlyk ýagdaýyna geçecekdigini aňladýar. Hormat adamlaryny bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 15 fevral saat 20-den 16 fevral saat 20-çe boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumaty gullugynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup günni ordan 9-14 metre ýetýän şemal ufer hawa gejesine 4-9 gradus, günnüzüne 12-17 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 6-11 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup günni ordan 8-13 metre ýetýän şemal ufer hawa gejesine 5-10 gradus, günnüzüne 19-24 gradus maýl bolar. Mary welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup günni ordan 8-13 metre ýetýän şemal ufer hawa gejesine 4-9 gradus, günnüzüne 19-24 gradus maýl bolar. Leva welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup günni ordan 9-14 metre ýetýän şemal ufer hawa gejesine 2-7 gradus, günnüzüne 19-24 gradus maýl bolar.
Daşawd welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup bu nordun 7-13 metre ýetýän şemal ufer hawa gijesine 0-5 grad şeli mayl. Gündüzüne 14-19 gradus mayl bolar. Paytahtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut hawa bolup bu nordun 7-11 metre ýetýän şemal ufer hawa gijesine 8-10 gradus, gündüzüne 20-22 gradus mayl bolar. Yurdumuz boýunça fevral aýynyň 16-syna magnet hadisasynyň gowşok täsiri bolmany arşylýar. Eziz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozun bölejikleriniň meşhurlygynyň gadydan 10 götürüm artmagy bilen baglanşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirlerini öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle gyş bastyny howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazara alyp, pasyra wara geýinligi maslahat berýär. Mehriban ýeşler, beý düzgünleri berk berja etseňiz, ýylyň islenlik bastyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen Watan Habarlary gepleşimdi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşeretdenýär. Ýakly tüşen özüni bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş sag bolun giderleşler.